Salam Atavatan TV YouTube kanalının hormatly tamaşaçylary. Atavatan habarlar gepleşigimizde sizin ähli jaňyby hoş gördük. Hormatly tamaşaçylarymyz, Türkmenistan aviakompaniyasy halkara uçar gatnawlaryny täzeden diketmek üçin degişli işler alyp barýar. Şonuň netijesinde Türkmenistan aviakompaniyasy Russiya Federatsiýasynyň paýtagty Moskwa şäherine adaty halkara uçar gatnawlaryny ýola goýýar. Türkmenistan aviakompaniyasyndan alınan maglumata görä, bu aviakompaniya şu ýylyň 1 iýulyndan Moskwa uğru boýunça gatnawlara başlaýar. Bu gatnaw Moskwa uğru boýunça her hepdäniň sişenbe we perşenbe günlerini ýerine ýetirmek gözeňde tutulýar. Mehriban tamaşaçylarymyz, odal hem habar berişimiz ýaly dünýädäki ýagdaýlarda nazardan alınıp, Türkmenistan aviakompaniyasy adaty halkara uçar gatnawlarynyň birinji tapgyryny Dubai ve Kazan uğru boýunça gatnawlaryny ýola goýdy. Türkmenistan aviakompaniyasy tarapyndan ýerine ýetirilýän Dubai hemde Kazan uğru boýunça adaty howa gatnawlarynyň sanyny 2 çykarmak gözeňde tutulýar. Şeýle hem Germaniýa Federatiw Respublikasynyň Frankfurt şäherine adaty halkara gatnawlary ýola goýmak hem meýilleşdirilýär. Mehriban muştaklarymyz, täze gatnawlar baradaky video habary size iýgiderli ýerine ýetirmek üçin tagallaýdyr. Mehriban ýaşlar, size yeni bir wagt ýatladyk geçmek isleýän, egerde araňyzda daşary ýurtda bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, resmi namalaryň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezine ýutup bilersiňiz. Şeýle hem Türkiýede bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, onda Istanbul şäherine ýerleşen Atavatan danışmanlyk şereketiniň hyzmatyndan peýdalanyp bilerler. Hormatly tamaşaçylarymyz, egerde siz özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalyny atavatanturkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz we Atavatan TV YouTube kanalyna agza bolmagy unutmaň. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.